güçlü ayalı görkeler ritam ştak geçeceğim. Ştak geç. Ne için men şu iki dinanı güçlü hataplayan maydayın men. Apak nazarına. Size doğumluğumuz için. Üniversitelerimiz için. Sunuğutu kollayanımız için. Bu dinanın sunuğutu olup yaşayan için. Rita burada atan yadasım. Gönüme deyteler Instagram'da seni görüyen. Salam mehmanlar. Çapay kakam bilen nanicik oluyor. Çapay vatır kakam. Çapay vatır kakam. Kara çay. Vatır kakam on çaya geçti. Ya ver Mahmut. İç ya çay. İçer ben. İçer ya. Vakkun ya. Adamlar vatırın içen. Ay inan. Vatır kakam. Olsun her çaydan içiyor beni gepletme. O çay kenyana. Çapay kakam. Güvenime 20 yıl verin. Doğruğumda şulam. Boyda olmaz şulam var. Tıptıran ok beni. Çapay kakam burada değil TikTokçuları. Akvan TikTokçular. Yine bu çemel kellam. Ya ver Mahmut filan. Kan teleskede aydan ama. Kan toy toydum. Şolaydımlar cemlep nefik olsa maşup işlemek planımızda bak. Haysi aydımları şu maşup bu haysi aydımlar giyirsin. Anasıya koy sonra. Yağmur sağ olsun. Batırcan işten açık olsun. Tamam. Görüşelim. Kıynekeni aşk sevdasın bilmedim. Sana düşüp şatlanmadım, gülmedim. Ken karıştım intizarım gelmedim. Sana ümit bağlan gözlem ağlaya. Haypım geliye bile bolun güllerime. Haypım geliye çimen boğan ellerime. Haypım geliye söyleyen diyen dillerime. Sana söyleyen diyen dillem ağlaya. Haypım geliye söyleyen diyen dillerime. Sana söyleyen diyen dillem ağlaya. Bir vefa yar belki niye kesin. Salam mehriban. Men bile pikirdeş muştoklarım. Yine men dünkü beren soramadım. Komentariya var gelip durda. Oğulların 20%'da men ejem saylardım gıydagıçılık yok diye. Bir 30%'da näme ömrüň ahyrına çelli. Sen ejem aydan bilen bolmaly da her kimin öz pikiri bolmaly diye. Indi galan 50% her kim öz maşgalatynda durmuşda gabat gelen wakalaryny ýazýarlar. Bir eje ýazýa mine meňem oglum diýe men dinlemän durmuşa çykyp aýrylşan çagaly bir gaýda aldy diýe. Ýöne men şoňa diýe şonu aljak bolanda nardalygymy aýtdym. Ýöne emdiren tüýdüme nardadyr diýmedim diýe. Ýene bir ýazýa men oglanlarymy öýlendirmek üçin işläp ýörün diýe. Şu iki oglum kimi alhadam men bolýa diýerin diýe. Ýene-de bir ýazýa. Aman ulgelneje men diýe şu maşgalamda durmuşumda bolanda meni halamayan birine durmuşa çykardylar. Men diýe şu halamayan adam bilen ýaşap ýörün. Köplenç men ýekejedim öýde oturup ağlayan diýe adam ömrüňde bir adamy söýýän, bir gezek toý etýän diýe şoň üçin mene maslahat berýän oglana diýe öz söýenini alyp bermeli diýe. Ýereden bir komentariýada ýazýa, men gaýnene milk aljak geldi diýe. Onuň biz diýe toý etmeli wagtymyzy ýa-da süýşürdik diýe oglanyň eje razy bolan soň bardym men diýe. Ýene-de bir ýazýa, eger ejeň razy bolmasa diýe
ejen kakan ak patadı bolmasa men pikirimçe diye oğlun garaşmalı diye. Umuman adamların kembetini de bir adamlar pikirlendirýän torag da bilam. Men pikirimçe dem ejen göwnü yıkman ejen aydan bilen boljak bolsaň sen halam ýanyň bilen ömrüň ötürmeli bolýanda. Şonda gijeler köplenç ağlamaly bolýan. Şo ýanky kommentarda ýazylşýaly. Şeýle pikirlendirýän. Diýene bir zat hemme adama gowurnup bolarmy? Hemme adamyň göwnüne ýarap bolarmy? Hemme adamyň hiç kim göwnüne degmän. Men pikirimçe beýle bolmaýar.